Salamat Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 11-nji aprelina sanyna Dostluk kerwan ýürüýüşi Türkmenistanyň şäherlerinden geçerip, Qırğız Respublikasyna Praga atly oýun görkezildi. Dünýäniň iň uzun wadarotly turwa geçirjisi gurlar Gurban Berdiýew Soçi toparnaky wezipesini tapşyrdy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Dostluk kerwan ýürüýüşi Türkmenistan şäherlerinden geçerip, 24 aprel 10 may aralygynda Türkmenistanyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň, Iranyň hemde Ermenistanyň çäklerinden ýol gurulşykçylaryň hökümetary geňeşiniň 6-njy halkara awtolog ýürüýüşi geçirilýär. Bu barada Täjikistanyň ulug ministrligi habar berýär. Dostluk kerwan ady bilen geçirijek halkara awtolog ýürüýüşi Duşanbe şäherinde badal galyp, Yerevan şäherinde tamamlanar. Awto ýürüýüşiň umumy uzuny 4000 km barabar. Onuň ýoly Türkmenistanyň Türkmenabad, Mary hemde Aşgabat şäherleriniň üstünden geçer. Hastakyga 6-njy halkara awto ýürüýüş ugurlar boýunça hereket eder. Duşanbe aýny Penjikent, Täjikistan, Özbegistan bilen serhady. Samarkand, Navoiy, Bukhara, Özbegistanyň Türkmenistan bilen serhady. Türkmenabad, Mary, Aşgabat, Türkmenistanyň Iran bilen serhady. Maşhad, Tuz, Nişapur, Gurgun, Sori, Tehran, Tawriz, Iranyň Ermenistan bilen serhady. Megri, Kapan, Yerevan. Halkara awtolog ýürüýüşiniň çägini Duşanbe, Samarkand, Aşgabat, Tehran we Yerevan şäherlerine 5 sany halkara ilmi malmasagat geçiriler. Şeýle hem ýollaryň we köpürleriň gurulşygy ýollarda hereket howpsuzlygyny ýokarlandyrmak, gatnaşçy ýurtlaryň arasynda degişli ugurdaky hyzmatdaşlygy potlandyrmak bilen bagly dürli duşuşyklaryň geçirilmegi meýilleşdirilýär. Mundan başga da awto ýürüýüşe gatnaşçylar awtolog kerwanyň ugrundaky ýurtlaryň ýylatynyň depdestulary bilen tanşarlar. Halkara awtolog ýürüýüşiniň dowamyna oňa gatnaşylara kuboklar, medallar, diplomlar, şahadatnamalar, şeýle hem halkara awtolog geňeşiniň garaşly döwletler arkadaşlygynyň ýerine ýetirjek komissiyanyň we beýleki jemgyýetçilik senagat guramalarynyň bayraklary gowşurlar. Qırğız Respublikasyna Praga atly oýun görkezildi. Qırgızstan Respublikasynyň Medeniýet, Maglumat, Sport we Ýaşlar Syýasaty ministrliginiň Apajaynakow adynaky Batkent vilayet sady drama teatrynda Praga atly oýun goýuldy. Ýakynda bu teatrda beýik türkmen şahyry we akyllary Magtumly Pragaňyň ömrü we dörejiligine bagyşlanan teze oýunyň görkezilýär dabarasy geçirildi. Bu teatr oýuny günnägörüň medeniýetiniň we nusgaw şahyryýetyň bilermenlerine uly täsir galdyrdy. Bu oýun türki medeniýetiniň halkara masynyň baş sekretary Sultanbay Ýyraýewiň başlangyjy bilen Magtumlynyň 300 ýyllygyna bagyşlanyp goýuldy. Oýuny goýan rejissor Urmatkan Melaýewdir. Bu çäre türkmen nusgaw şahyry Magtumly Pragaňyň 300 ýyllygynyň bellenip geçirilmegi münasibetli daşar ýurtda gurnalan ilkinji teatr oýuny bolup durýar. Praga atly oýunyň Qırgızstanyň adynyň şu ýylyň noýabrynda Türkmenistana geçiriljek 4-nji halkara teatr festiwalyna gatnaşmagy meýilleşdirilýär. Dünýäniň iň uzun wadarotly turwa geçirjisi gurlar. Hytaý dünýäniň iň uzun wadarot ýanygyçly turwa geçirjisini gurmagy meýilleşdirýär. Bu turwa geçirjisi ýurdun günwatar sebitindäki baý hemde arasy energiýa serişdelerini günnägör sebitdäki energiýa sarp edijilere ýetirmäge mümkinçilik berer. Bu wadarotyň arasy we ekologiýa taýdan arasy ýanygyç hökümine kabul edilmeginiň alamatlary. Ýurdun Sinopec kompaniýasy bu tasmanyň üstünde işleýär. Turwa geçirjisi arkaly birinji tapgyrda ýylda 100 000 tonna, uzak möhletde bolsa 500 000 tonna wadarot iýermek gözüňe tutulýar. Taslama Hytaýyň Milli Energetika Dolanyş Edarasy tarapyndan mart aýynda neşir edilen ýurdun neft gaz toruny gurmak meýilnamasyna girdildi. Wadarotyň ýanygyç hökümine ulanylmagy dünýäniň bir näçe sebitine, esasan hem Ýewropada we Demirgazyk Amerikada ulanmagy başlandy. 2021-2026 ýyllarda bazaryň umumy ösüş depgeni 42 göterimden ýokary bolar diýilip garaşylýar. Wadorot turwa geçirjileriniň umumy uzunylygy boýunça Demirgazyk Amerika öňde barýar. Ondan soň Ýewropa we Aziýa bar. Gurban Berdiýew Soçi toparnaky wezipesini tapşyrdy. Illeşimiz Gurban Berdiýew Russiýanyň ýokary ligasyna çykşy diýen Soçi toparnaky baş tälimçilik wezipesini tapşyrdy. Bu barada toparyň resmi saýty habar berýär. Toparyň tälimçisi wezipesini wagtlaýynça Dmitri Khokhlow alyp barar. Soçi futbol topary Gurban Berdiýew mundan soňky durmuşyny üstünlikler arzu edýär diýilip metbuat beýanatyna belenilýär. 70 ýaşyndaky tälimçi 2022-nji ýylyň dekabrynda bu topara tälimçi bolupdy. Häzirki wagtda Soçi topary Russiýanyň futbol çempionatyny 9-njy oruna barýar. Berdiýewiň tälimçiligeden 5 duşugyny topar 2 duşukda ýeňiş gazanyp 3 duşukda ýeňildi. Gurban Berdiýew Rubin toparyny 2 gezek Russiýanyň çempion etdi. Şeýle hem Russiýanyň kubogyny we super kubogyny
gazandy. 2015-2016 ýylyň mövsüminde Berdiýew Rostov topory bilen Russiýanyň vice çempionu boldy. Ol 2021-nji ýylda Kayrat topory bilen Gazagstanyň çempionatyny birinji medala boý ýurdun kubogyny gazandy. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem. Türkiýanyň prezidenti Türkmenistanyň ýoldaşlarynda gynanç bildirdi. Türkmenistanyň wekileti Birleşen Milletler Guramasynyň ilat we ösüş oýunçy toporynyň 56-njy mejlisine gatnaşýar. Türkmenistanyň 14 sany ýokanç kesele garşy öňüne tanjymlar edilýär. Hudaý nazar, öwliýa mawzuleyini gorap saklamagy gönükdirilen hyzmatdaşlyk ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçe hoşsa bolun.